Salam hormatly yurttaşlar. Hadi Amerika'da ya Amerikan Birleşen Ştatlarına yerli saylovlar geçirildi. 3 tane ştatta solan birim New York şehri. Solan üçüsünde de Demokrat Partiya degişli şahsiyetler ulu yeni kazandılar. Demek bärde Donald Trump'ın Republikan Partiyasının vekilleri yenileler diýip aýtsa bolar. Bu nämen alamaty? Ya kim yendi? Gelin şoň üstüne ilkinji nowatda durup geçelim. New York şäherine 24-nji ýylyň hasabyna görä 8,5 milyon uly ilat ýaşaýar. Belki köpräkdir, belki azrakdyr, şoň 8,5 milyon paýdaly. Şol 8,5 milyon ilatyň ykbaly ýa-ni 10 ay boldy da saýlanany ýa wezipe gelenini Donald Trump'ın şoňa ynamsızlyk bildirip demokratlara ynamdar hökmüni hereket ýa parti hökmüni ses berdiler ýaşaýjylar. Oňa meňejede kim boldy? O Aslihen Nesali, o ýanky millet boýunça ýöne din ugrundan aýdaly musulman ýigit, ýaş oglun diýip aýtmana ýaş ýigit. Ol özünün kimdigini, näme maksatlary gözüňde tutýanlygyny halka düşündirip berdi. Halkam şonu özüne täzeden saýlaw geçirilenini özüne gubernator diýip aýdyllar, mer ýa-da şäher häkimi diýip saýladylar. Ýene de 50 güne ýeter ýetmez wagtdan ol ýa wezipesine eýe bolmaly, oňa çöl ol işçen kabinetini işlepdirmeli. Bir Amerika'da bomba ýarlanýanly o reaksiýa döretdi. Donald Trump men ýerde görgedek men onu etdim 8 sany urşy ýatyrdym 9-njyny ýatyrjak bolýan. Russiýa bilen Ukrainaň arasyna urşy 24 sagatda çözüp berýän, soň onu bir aýa getirdi, soň 50 güne, soň 100 güne, soň 2 hepde, soň bir aýa. Indi 10 aý bäri çözgüt ýok. Donald Trump'ın öz aýdysy boýunça da her hepde de şu taýda, şu uruşda iki tarapdan wepat bolýarlar. Adam sany 6.000-dan 8.000 adam araly. Pikir edip görün, her hepde de 6.000 adam uruşda ýogalýan bolsa, 10 aýda näçe sany hepde bar, näçe adam wepat bolupdyr. Näme üçin şu mesele şu güne çözülmäler diýen soralar ör boýuna galypdyr. Bolýa muny bir gara goýaly, ýöne ştaýda aýanmaly halkyň Donald Trump'ın siyasetine önemsizlik bildirýänligi. Men şu saýlawlar netijesini ýerlap seredip biraz netije çykaramsan size haber berýän. Esasan şol Donald Trump'a garşy ýaşan siyasetine nägile bolup ýa-ni şu Zohran Mamadana ses beren adamlaryň ilkinji köpçüligi zenalar, soň ýaşlar. Özüm ilkinji gezip şu musulman adamty ýa ýigidi New York'ta häkim bolmaly. Seredin ykbalyň öwrümlerine. Ýanky Zohran Mamadany kim diýilen sonra bar Mamdani. Ol gelip çykyşy boýunça Amerika gelen emigrantlaryň ogly en atasynyň ýokary bilimleri bar, birim oglum ýokary mektepde beýlekçi ýene şular ýaly ykdysada urdan Zohranyň özü bolsa şu nähili beýden transport ugrundan ýa transport ministerligine işläp şu taýda özüne gerek derejede abry gazanan we tejribe edinen. Şonuň üçin ol öz ýa-ni maksatnamalarynyň birini görkezişi ýaly şular ýaly aýdýa Türkmenistana diýjek bolýar bazlar. Bu ýa-ni New York'ta
ama çağaları ya eneleri ya halka gatnadan avtobuslar muğut bolmaly. Onun çıktıcısı ulu değil, yani şonu devlet ya şehrin büdjeti öz boyundan almalı. Bundan başka da bir topar yenilikler görkezýär adamlar. Näme üçin jay kreni ya yenen başga bir kreditleri beýle gymmat derejede tölemeli. Şonu arzarlatmaly, aşak düşürmeli, käbirni ortadan aýyrmaly. Hep on öz işläp oturan Mesela nahile pudogy ol görüp oty nirde nahil kemçilik bar kim şu salgatlary salýar halkyň boynuna. Ondan sonra taýda dohran ýa-ni Mamdanyň aýdan bir söz bar, göni ýüzlen baýlar diýdi. Amerikan baýlaryny ýüzlenýärdi. Esasen şu New York'ta da ýerleşen baýlar köp. Siz diýdi, öz siýasatyňyzy işi daýhan halkyň boynuna dakdyňyz. Dakywamelýär. Özüňiň baýlygyňyzy köpertmek üçin halkın boyunu salgı salyan. Bundan beyler men yol başçılık edecek şehrimde şu işler bolmaz deydi. Şu taydanın şahsi yüzlerini Donald Trump'a sen neydi nahile dolanıracak bolsan öz işin New York'ta sen aydanın geçmez deydi. Men şu tayda hakim olup otursam men öz halkıma hizmet etsem şu in aşağı yani garip katları kömek edecek, kollaw berjek, sanat geçti şu taýda. Bilen bomba ýarlanýaly ne, şular ýaly. Gen almaklyk bilen kabul etdiler respublikanlar, ýani Donald Trump'ın partiýasy. Bula garaşmanynda şular ýaly garşylykly hüjüm bolardy. Ýöne şu halk çekip ahyrky soňunda partlady şu ýa-da. Halk ine soňa Musulman boluluğuna garamazdan, ýaşyk boluluğuna garamazdan, şonuň öňe süren programmasyny özüne oňyn tapyp şu programy maňa degişli bolsa maňa gerek gelejegime peýda al diýen terzden, maksatdan uğur alyp şu ýerde ses berdiler. Ýigit diýip aýdaýyn mesela ol ýaşyk. Ana demokratiýa, siz Amerika. O taýda görýärmi? Yani milleti boyunca, dini boyunca, renki boyunca adama bahaberlerini attı. Ediyen ve etçik hareketleri ya da maksatları boyunca adama ses veriliyor. Donald Trump'ın hakimiyete gelmeka, onu ağzına bir topar aşağıtık men onu etçik, onu beytçik, o yöne eden daha yok, urşam yatırmadı, hiç de adam yok. Kaytan bütün dünyada biraz iktisadi taraftan ulu bulaşık emele geldi. Onu mu aýtmak gerek? Şon üçin halkyň köpçüligi 8,5 milyon şäherin ilaty ozal hiç açan uly siýasatda bolmadyk, görünmedik, bilinmedik adama ses berdi. Näme bolup geçse? Trump'ın partiýadaky yemeleri aýdaýly kardeşlerimi, sırdaşlarımı, uğurdaşlarımı olur. Ay ine dahran ine bizim yani yörediyen siyasetimizdeki ters gelýär ol yani komünizmi ya ideali şu reali o sosyalizmi yani revolüsyon yemeleri teklif edýär. Ýöne bize şol gerekmi, ol bize gerek gel diýen terzde çykyş edip başladylar. Ýöne olar düşünen aklar revolüsyon situasiýa näme, sosyalizm näme, sosyal goranyş näme döwletler ýa milletler üçin. O başlan bol o zohran täze dünýäni açana. Ya dünýä ol Leninin ya da Karl Marx'ın ya Friedrich Engels'in taglimatlaryny ol beýan eden. Ol görüp duran zady baradaýdy. O dünýäde bar tejribeden ugralyp sosyalistik garaýşlar, sosyalistik düzgün tertipler, sosyal durmuşdan gelip çykýan söz, ol aşağıya garip katlığı, zahmetkeş katlığı, durmuş şertini, aylıgını, günlüğünü yeterlik derecede yukarı kaldırmak için hareket ediyen partiyalar mı, aileyle toplumlar mı?
şolardan ya şahsiyetlerden şolardan ibaret adamlar. O dohranam yani mamdanım şolun bir dip hasap edýänmen. Ol üýtgeşip hem taglimata maýdanat ya planan berene o bizatlar bar. Ana Norwegiýede bar. Sosyalistik yani partiyalar hakimiyet başında. Şweýçede bar. O sosyal demokratlar olur öz siyasetini ýöredip otylar halkymyzyň durmuşyny diýip tutýdy. Şweýçede o pensionerlerin aýlygyny aldyrmaly, çağılary kömek etmeli, keselhanalar düzeltmeli. Gara şu haýsy bir işçi gatlyk bar bolsa şoňa kömek etmeli diýen siyaset ýöredili. Ondan kim baý bolsa şolardan salgydy köpürak almaly, garyplan salgydy aşagyrak bolmaly. Şonu bütün Skandinaviya döwletleri, Finlandiýada, Islandiýada, Ýewropada haýsy döwlet alsan köpüsi ýene şu türde hereket edýärler. Bu bir nähili bir sosial demokratiýan ýemesi ýaglan eden bir gymmatlyklary ol bir insanyň garşysyna gönüp durilen zatlar. Ol insanyň durmuşyny aşagyya pes derejede ýaşaýan adamyň durmuş şertini orta derecede ya orta grupda ýaşaýan adamlaryň insanlyk grazdalyň derejesine ýetirmek üçin edilýän ya ýöredilýän siýasat. Kapitalistik durmuşda bolsa näme bar? O 1% ilata aşa baý, 90% ilatam aşa garyp, arasyndaky 9% şo baýlara hyzmat edip öz gününi güzerany dolanýar. Hani Türkmenistan'ın şol misal, Orsiýadaň şol misal, şu bir ýerde diktatura barsa şol misal emma şol ýaly hakimiyet çarşylyp durýan döwletlerde şol ýaly misal ýokdur. Ene şol Trump'ın öz başda ýekemellik, menmellik siýasatyna garşy ene ilkinji geçirilen 3 tane saýlawda, üçüsinde de Respublikan partiýa garşy duran Demokrat partiýanyň agdalary ynamly ýeňiş gazandylar. Bunu iste eyle çözsünler, beyle çözsünler, ene şol şeyler. Ýöne aýdylýan da, ýene de şol Zohran ham Mamdanyň garşysyna aýdylýan da, ay bir populist diýmek, şol agdy boş gurrunlar, wada berýärde ýygyna duran akýada, o Sapar Murat Niýasyň her Türkmeniň gapysyna göleli sygyr durar, Mercedes maşyn durar diýip boş gurrunlar etdi, şoňa populizm diýilýär. Indi biriňem şu aýdan zatlary mogut transport bor, ilatyň ýanky salgyt ýagdaýyny ýeňilleşdirmeli, ýaşaýyşynyň salgydyny azaltmaly, pese düşürmeli. Bir topar programy bar da, sosial program. Şular bolmaz New Yorkda diýip aýdýar. Olam aýtyp bolar diýdi. Baýlara salgyt salçy. Siz öňküňiz ýa halkyň hasabyna baýryp toplamarsynız, böyle ýüzlerine durup aýtdy. Şol sany Donald Trump'a da. Näme aňladýar? Yoldaşlar diýin, ýurtdaşlar. Bunu aňladýan zady ene ýurdun öz içinde, Amerika öz içinde gapma garşylyk gün-günden mewjap barýar, güýçlenýär. Halk Trump'a ses berenne ol aýtdy da, onuňyz gowlandyran, bu deňiz beýle bor, iýmitiňiz arzalar, nebitiňiz gazyňyz ýagny ýalňyş arzalar. Şular hiç birisi bolana. Bular bunun üstüne gymmatlap barýar. Näme üçin? Oň sebäpleriniň biri ýanky Donald Trump şol ýanky çygmal alýan döwletlerine ýa ozal söwda edip oturan döwletlerine salgyt salýar. Ine men şu salgydy size salýan, siz şunu tölemeli. Olaryň bir tölejek gal başga ýurda satjak ýa asta satjak gal diýensen, ine ýurdun içinde şol ýalňyzyň bahasy galýar. Bir zat bilip goýmamyz zarur ýurtdaşlar. Şu hemme bakan galmagynyň ýeketek ýa ilkinji sebäp diýip aýdy, ol şu ýalňyşlyň bahasyny galdyrylmalydyr. Şol ýalňyzyň bahasy galdymy? Diýmek iýmitiň bahasy galýar. Iýmitiň bahasy galdymy? Diýmek beýleki hyzmatlaryň galýar. Şo tikinçilik bolsun, başga bolsun, maşinyn hemmesi zat bir-biriniň ýerine tirkek bolup, şo bahalar galyp gidip otyr. Ondan bir aýlyga ýa bir günlüge ýa bir belli bir tarify ýa bir meşwere daňylygy durulan adam bu näde bolsun güzerany görmeli. Ene problemi şu taýda. Şoň üçin ýa-da Zohranyň aýdýan zady, ene şu zatlary men öz şäherimde ýola goýjak diýip. Olam az milletler, o 8,5 milyon Türkmenistanyň iki hissesinden köp
Yani sonra bir adam men yola koyacak diye söz verdi. Ol populizm mi? O wezipany elemek üçin aýdylan boş söz mi? Ya şoň ýygynyna durjak mı şol ýigit? Onu ne wagt görkezler. Ya durjak bolsa onu ýaşadarlarmy, ya atyp öldürirlermi, ya başga bir zat barmy? O samalýoty kılarmy? Belli de. Ýöne onu şo halkyň öňüne çykyp mene diýip çykşa diýip aýtdy. İngilizce çykşa şo orsa terjimeden men diňlemden size ýetirýär. Bu Amerika üçin gen almaly siýasat hem biz bilýän zadyň Amerika elmeden şo kapitalistik döwlet. O New York'un öňkü hakiminiň biri Giuliani ol bir depten sarsmaz milyarder pul boýunça, baýlyk boýunça. Emma bir Mamdani dibinden etkeşigadi. Ýöne şoňa adamlar ses berdi, şoňa ynam bildirdi. Şo ynam öýdäp bilýärmi ýa ýokmy? Onu wagt görkezler. Enne şu meseleler boýunça Donald Trump'ın kejebesi dağırıp başladı. Düğünden beri. Ol qahar nerden ve kimden çıkaracağını bilen. Ödül bilen aydan da men 8 saat uruşu yatırdım. 9-njy meni onam edewatyn ya etjek diýdi. Emma beýleki tarapdan halk ona asla ynam bildirmeýärligini ne 3 tane geçirilen ştatlardaky saýlawda görkezdi. Şol üçüsinde de demokratlar ýeňdi. Trump'ın partiýasyny ýa-da Respublikan partiýa ses beren adam ýok. Berdi ýöne has pes derejede demokratlara berilen sesler. Ene diýmek näme anlaýdy? Geçen ýylyň geljek ýylyň güýdünde Trump'a ýa-da geçişde urun saýlawyny ýeňiş ýok diýmek aňyrdy. Geçirecek 28-nji ýylyň saýlawlaryna aýdaly Respublikan partiýanyň bütünlüğin özüne ýa-da Donald Trump'ın özüne ýa on ýygyny mirasy şör diýip bellän adam sana Amerikada ynam boljakkan ýa-da şol bellän adamdy prezident saýlawlaryna da ýeňiş galanjaklar. Ene şolar ýaly dartgynly ýagda ýa neşer şu gün Amerikada emele geldi. Bine hemen anladı. Başlar bunu. Ve demek inni şu gün Donald Trump görüp oty ol ýurdun daşyny ol döwletlere hökmüne warlyk etjek, o taýda uruşy, bu taýda dawany ýatyrjak, bu taýda salgyt bellijek. Emma ýurdun ölçüne on hökmüne warlygy elden gidip barýar. Olyny şonu çözmeli boljak. Şoň üçin o eni dünyadaky bilermellen köpüsini dinläp gördüm olar şu pikire ýykyn edýärler, olar aýdy indi Donald Trump ýa-ni Ukraina bilen meşgul bolmak, Orsiýada üns bermek, näme meseleler götüp aşaşyr diýilşi ýa türkmeniň özleri bilýär, men gara çekilýär. Ya ikisini de şu undurmasaňyz ikiňizem ýok diýen ýene howp salar, ýa haýbat atar diýilýär. Han göreli näme bolýar, bir hepden içinde bellisi var, ondan soň ötede ýene de goşmaşy bu arada, bu mesele barada tapdamadan maglumat ýetirer. Ine Amerikadaky geçirilen saýlawlaryň, işler saýlawynyň netijesi şundan ibaret. Ýurtdaşlar ondan bilşimediýal anons edildi, ýagny bildiriş berildi. Şuň ýagny 6-njy noýabrda Amerikada Orta Aziýa ýa Merkezi Aziýa 5 prezidenti J.D. Biden goşadyrlygy da almalan bolsa şolar hemmesi Amerika çağırılan olar şuň Amerikada Amerikan prezidenti Donald Trump bilen duşmaly. Indi şu mahal bizde saat näse? Yani şu mahal 7 ýar, 6 saat, 7 saat diýdim zaýda. Indi edir gün ortan bolýar. Bilemek eýem olar duşa başladym ya inni başlajakmy? Geldiler Mehmet entek gelenak. Ol maglumat ýok, ýöne bolar bir saatdan soň duş barady, soň eger wagtyny geçirilen bolsa ýa netije gazanılan bolsa onu maýdarlar ýene bir 5, 6 ýa 10 saatdan soň ma'lum bolar. Hemmesi aýdylmaz elbetde ýöne şol belli punktlara ýa aýdaly belli meselelere garaşy barady ýa çözgüt barady habar ýetirler. Ýöne ol ýapyk gapylaryň arasynda näme gurrun edildi?
Onu elbette hemmesine aydaslar yok. Ýöne o arada biz öz aramyzda öz netijemizi çykaryp biler. Nämelerden var? Näme üçin şol Merkezi Aziýa 5 döwletiniň ýol başçysy, ýa-ni SSR giren 5 respublika ýol başçysy ýa ýol başçylary şuň kun Amerika çağıryldy. Ýönekde ýere görme görşe ýa bir çaý içişlige çağırylana. O taýda mesele gaty düýpli goýuljak diýip pikir edýär. Näme üçin? Şolaň bäşisi Merkezi Aziýa respublikalaryň ýolu bäşisi dikme serdarlar. Şolaň hemmesi Putinin ýa-da Orsiýadyň razylygy bilen, görkezmesi bilen, islegi bilen häkimet başyna oturdular piýadalar. Ya dikme serdarlar diýip. Bize ayan zat elbette Amerikan prezidentini de ayan. O bilýär o kimle bilen iş tartışmalygyny. Onu staýda sonra ýüze çykýar. Onu näme üçin demokratik döwletiň, dünýäde en güýçli döwletiň prezidenti bir o dikme serdarlary öz ýurduny ýa öz kabinetine duşsa çagyrýar diýen sonra var. Ya olaň arasynda näme gatnaşyk bolup biler? Ozala ýokdy. Inni näme bolup biler diýen soru bardy. Şol sany men nede? Men ştaýda men size öz düşünjemi aýdyp bereyim. Donald Trump şu 5 döwletiň ýol başçysyny Orsiýetden aýyrmakçy. Orsiýadyň hökümrawarlygyny çykarmakçy. Şol sany da Hytaýyň aşagyny girmezliginiň öňüni almakçy bolýar. Amerikan ýa-ni geydiň gullukları razvedkasy işläpdi. Ola bilýär Orsiýet nä tarapdan ýa nähil terde hereket edýär ýa Hytaý. Şu 5 respublikany ýa 5 döwleti çökermek üçin ýa öz saýasyna geçirmek üçin Amerikada hiç bir terden, hiç bir tarapdan peýdalylar, diňe ziýanly. Amerika meselem Eýrany sanksiýa aşagyna saldy, ýa moller çeýilber, şol nebiti gazy boýunça Amerika Venezuelany hana sanksiýada saklap öti bugun bolmasa erti oň üstüne çolup ol ýanky olaň şol oturtma prezidenti bar olan Maduro bir sözünde ol prezident beýleki berilýän maglumatlara görä de ol şol Venezuelada Kolumbiyadan getirilýän narkotikleri, ýani narkotik jisimleri, heroinmi, başga bir zatmy, şolary Venezuelanyň üstü bilen başga döwletlere satyp şeýitdirip biler, o öz siýasatyny ýöredip. İnsan öňüni almak üçin, şol niýet bilen, şol pikir bilen ýa şol düşünürüş bilen Donald Trump Maduro'ny çalyşmakçy. Kim bilen? Olam ýan ýakyny birden aldy, Nobel bayragyny Trump'yň ýerine. Öne şol denany halk isleýär. Eger şol denany getirip o taýda prezident kürsüsine oturup bolsa, onu halk saýlajak görnüpdi. Diýmek, düýpli üýtgeçikler bolmasa da ýöne şuň kun ýaly narkotrafik hereket etjekler, o öňe alınjak. Ene şu terden biz oňa da garaşyp oturmaly. Venezuelanyň şol ýeketer hökümrawarny Maduro bar. Şona aýryp bilse, onu diýmek, o taýdan şol Amerika gelýän narkotik jisimleriniň köpüsiniň ýoly ýapyljak. Bu mesele bir bolup durýar. Maduro da özüniň kimdigini ýa kim elinde ýa golundadygyny açyk görkezdi. Hana ol ýüz tutdy Orsiýada dady bidat maňa kömek edin ýara uğradım. Hana Orsiýet näme görmän urmy? Şol narkotik jisimleriniň şol ýurtdan gelýärligini. Ol näçe million adam dünýäde zäherläp otyrlar. Ana? Indi oňa da ýene ýara uğratjak bolsa, ana ortasynda da ikisiniň ortasynda da Amerikan harby deňiz goşullary dur. Hiç de adam kömek edebilmir bugün Putin. Ol özüne nädip kömek etjegini bilmän oturan piýada. Ene bu gapdarlar bu bolup dur. Onsoň indi şu ýagdaýda bir 5 tane dikme serdarlamyzy näme üçin çağırdy?
Şuradan Donald Trump hem olaryň döşüne orden takmak üçin çağırdım ya olardan bir talep etmek üçin çağırdım diýen soru bu. Men ýakyn edýän zadym ol şola bilen eger oturup dogry urulýar. Siz ya bes edersiniz. Orsiýada mugut nebit gas satmaňyzy, ýara uratmaňyzy, bizim Amerikalyň ýa-da Ýewropa beledesiň giriden sanksiýalary dogrudur. Qadağançylygyny berjaý etmelidir. Ýoksa siziň dat günüňizde diýilen ýaly teklip ýa-da şolar ýaly şolar gün tertibine girilen meselelerini aýtyp berjek bolardy. Men şey diýip düşünýän. Hani göreli şolan boğunu ısarmy Trump'a boyun eğmeli ýa-da on ýüzüne durup o delusiondan bolýa diýip tamam gelip ýene de Orsiýet bilen Hytaý bilen ýa-da ýapyk gapylaryň arasynda edýän söwdalaryny dowam etdirmekçimi. Ine şonda bellisi var. Bu respublikalaryň ýa bu döwletleriň o gelejeginiň nähil boljan olaryň Venezuela'dan en aý bolasy ýok diýip düşünýän men özüm. Ýöne wagt görkezler nämedigini. Ondan şumal şu zatlar olary o gülüp garşylamajagy görnüpdi. O Trump'yň sebäp hana öz içinde ýurdun içinde 3 üstad şun partiýasyna garşy ses berip demokratlar saýlap oturýar. Erti gör näçe ştatlarda geçirecek saýlawlarda bular Trump'dan ýa-da siýasatynyň ýüze vurjak. Trump'a şuň kun gyssaly ýeňiş gerek. Isle dünýäde bolsun, isle Ukrainada bolsun, isle Merkez Aziýada bolsun. Trump hana gadagan etdi ýemeden Ýewropa Birleşigini siz Orsiýadan neftin gazyny satyn almandy. Howa olar besetdiler. Hytaýyň kampaniýalaryny soňarsan. Ýöne Türkmenistanyň meselen akyp dura o tarapy. Näme Trump bu Gurban Gulyň ogly gelen o kellesinden sipar ödýän. Ya şo Serdar gelip iki sözün başını çatı bilmeyen adam Trump'ı öz dilini düşünürüp bilermi? O döwletiň siýasaty barada gurrun yok. Din hukuklu durup son gözüne seredip aýdyp bilermi öz pikirini? Hana şol ýanky Zohran Mamdanyň ema Trump'a diýişi. Yok. Biz bilýärse onu kim getirip oturtma Serdar eden. Göreli kim varıpdır şota? Atası varıp ya oğlu mu ya ikisi bile varıp. Trump'ın öňünde durup ol jogap bermegim ansady işler. Ol görüp otur. Oň elinde maglumat var, kitap. Näme Türkmenistanyň Amerikan ilçisi işlerini atmy. 34 ýyl ber olur hep maglumat ýygyna oturýar. Kimin kimdigini, kimin näçe pul oğurlarlygyny, nirelere bir milyardlar yerleşerlerine çel Amerika'da du. Gerek bolsa Donald Trump olum öňüne şu dokumentleri orada eni şu kune çelisiň eden jenaýatyny da şundan agrylan men sizden şunu talep edýän ide. Hani görül näme bolýar? Onun aňyrda bular Orsiýada ýa-da Hytaýa hyzmat edermi? Ýa-da adam şekilli öz halklaryny ýüzüne vurup kanunyň esasyna hereket ederler. Onu ene gelecek gullun siýasaty görkezler. Ene gysgaça aýtsak, ýurtdaşlaryň şu maglumatlary size ýetireýin diýdim. Oturun, oýlanyn, özüňize gerek netijeni çykaryn. Sag bolun, sag oturun, her biriniň öňünde saglyk arzu edin.